Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap ýurdumyzdagı täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň garaşsyz Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde mukaddes Gurban bayramynyň 2-nji güni. Bayramyňyz gutly bolsun hormatly adamlar. Bütün musulman dünýäsinde bellenýän bu bayramçylyk edip ýurdumyzda hormatly prezident bilen fermany bilen bellenip geçilýär. Din jarşyda bellenýän bayramçylyk günlerini, bereketli türkmen ojaklaryny milli tagamlar taýýarlanýyp, maşgala awadançylygy, il agdyberligi, ýurt asudalygy, milli liderimiziň tutumly işleriniň mundan beýlägem rowaj bolmagy dileg edilip, sadakalar berilýär. Gurbanlyk sadakalaryňyz beýik bir waryň dergäkinde kabul bolsun, edi delleşler. Bayramyňyz gutly bolsun. Şuň hormatly prezidentimiz Gurban Wali Berdimuhammedowyň iki mukaddesligiň hyzmatgary, onuň aly jenaby, Saudi Arabistanyň paşasy Salman bin Abdulaziz Al Saud bilen telefon arkaly söhbetleşdi boldy. Söhbetleşdiň başynda döwlet başlarymyz Saudi Arabistanyň paşasynyň näsaglanlygy we hassahana yerleşdireni barada habary çuňur gynanç we beýinjilik duýgusy bilen kabul edenligini bellädi. Size mahsus bolan eksilmez gujur gaýratyň we ruhy durnuklugyň netijesinde sizin ýakyn wagtda dolu sagalmaňyzy hemde saglyk ýagdaýyňyzyň hasam gowlanmagyna ýardam etjekdigine dolu ynanýanyp, milli liderimiň tap Salman bin Abdulaziz Al Saudyň saglyk ýagdaýynyň gowlananyny barada habary ýagurdyly kanagatlanmak duýgusy we şatlyk bilen kabul edenligini bellädi. Şu pursatda size tiz wagtda saglygyňyza gowuşmaňyzy we Saudi Arabistanyň dogonluk halkynyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň bähbidine sizin arman ýadaman amal aşyrýan işleriňizi üstünlük hemişe rowaj etmegini ardy edýänip milli liderimiz aýtdy. Söhbetleşdiň dowamyny Türkmenistanyň başlany we Saudi Arabistanyň paşasy insanperwerligiň, hoşniýetliň hemde haýyr sahawatlygyň nyşany bolan, äkli musulmanlar üçin mukaddes bolan Gurban bayram bilen birek-biregi mehir rawatdylar. İnsan kalbynyň täkligini şöhratlandyrýan bu bayramçylygyň täze dörejlikli maksatlary ýetmäge, beýik işleri amal etmäge ruhlandyrýanlygyny, halklaryň arasynda gatnaşyklary jefteşdirýänligini we berkidýänligini bellemek bilen söhbetdeşler Gurban bayramynyň geljekde de äkli musulmanlar ümmatyny özara düşünşme we raýdaşlygy berkitmäge ýardam etjekdigini ynam bildirdiler. Hormatly prezidentimiz Gurban Wali Berdimuhammedow Saudi Arabistany bilen halkara gatnaşyklarynyň aýratyn möhümdigini tap, Türkmen Saud hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belledi. Şol gatnaşyklar taraplaryň üýtgüsiz erk istegini, hemde netijeli gatnaşyklar östirmäge bolan özara istege dayanýar. Şunyň bilen maglykda döwlet başlarymyz Padşa Salman bin Abdulaziz Al Saudy özara bekfitli hyzmatdaşlygy berkitmäge şahsy goşundy üçin hoşallyk bildirdi. Dünýäniň gün tertibiniň meselelerini aralyp maslahatlaşmak bilen Türkmenistanyň başlany hemde Saudi Arabistanyň paşasy häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmäge bolan ulalaşykly çemeleşmäni işläp taýýarlamaň berurdygyny belediler. Koronavirus pandemiýasy şolaryň biri bolup, halkara ykdysady gatnaşyklaryna oňaýsyz täsirini ýetirýär. Şunyň bilen maglykda milli liderimiz bu ýokunjy dol ýeňmek üçin ýakly ýurtlaryň tagalalarynyň birleşdirmekleriniň hemde oňa garşy görüşmegiň täze usullarynyň işlenip taýýarlanmagynyň bu möhüm wezipäni çözmekde garaşylýan netijeler gadanmagy ýardam etjekdigini ynam bildirdi. Iki ýurdun däwe uwren özara bekfitli gatnaşyklary ıgrarlygyny tasdiklamak bilen söhbetdeşler iki dogonluk halkyň bekfidine ýola goýulýan netijeli hyzmatdaşlygyň mundan beýlägem üstünlükli ösdiriljekdigini ynam bildirdiler. Hormatly prezidentimiz Gurban Wali Berdimuhammedow hemde Saudi Arabistanyň paşasy Salman bin Abdulaziz Al Saud adamdadyň ruhy ahlak gölgeleriniň dawarlanmagyny alamatlandyrýan mukaddes Gurban bayramyna münasibetli birek-biregi ýene-de bir gedek tüýsürek toňutlap, dogonluk halklary parahatçylyk, awadançylyk hemde rowaşlyk bardaky arzuwlaryny beýan etdiler. Awadançylygy, bitöwli we ruhy pekligi alamatlandyrýan ajaýyp Gurban bayramy halkymyza aýratyn mahsus bolan insanperwerlik we ulalaşyk ýölgelerini dawarlanyrýar. Umumy ikrar dilen ýörgüler laýyklykdy, halkymyz mukaddes bayramyň nowatda günni maşgala agdalar bilen bilelikde, agdyberlikde geçirdiler.
Məlim olşayalı häzirki döwürde dünýäde emele gelen çylşyrymly ýagdaýlary we howanyň düzümindäki ziyanly tozunjyklaryň mukdaryna nazar alyp, ruhy temizligiň dawarlanmasy hasaplanýan Gurban baýramyny maşgala agzalarynyň arasynda geçirmeň maksady laýykdygy bellenli. Bagtyar maşgallarda bayramçylyk destirhanlar giňden ýazylyp ruhy temizligiň we insanperwerligiň bayram bolan Gurban bayramynyň her bir ojagy bolşuluk bagtyarlyk we agdyberlik getirmek dileg edildi. Munyň özü halkymyzyň ýurdumyzda umumy ikrardylan kadrlary ıgrarlygynyň aýdyň suwtnamasy. Şeýle mukaddes bayramyň ikinji gününe öz maşgallalaryna tagam taýýarlayan bagtyar iýleşdirmedi. Halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň hemme taraplan ötüşi, iň esasy bolsa adamlaryň jan saglygynyň değişli derizde goralma uğruna alady diýen, ony döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine uğrun arkadan prezidentimizde hoşalyk sözlerini aýtdylar. Gurban bayramy pek ahlaklygy, wujdan araslygyny ünleýän ynanç ygtykatlaryň, adat desturlaryň, insanperwer kadrlaryň we dünýäwi kymmatlyklaryň kemali gelmegi, baýlaşmagy hemde dünýä ýermegi wagtda münasip orny eläpdir. Häzirki döwürde gündün güni milli liderimiziň ýol başçylygyny, halallygy, arasy ahlaklygy baş ýolga dünýän halkymyz tutuş taryhynyň dowamyny bolşýaly. Häzirki döwürde şunyň ýaly ýaxşy desturlar ösdürýär we döwrüwap derizde kemilleşdirýär. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne bu kadrlar her bir maşgalanyň afugdalygynyň we awadançylygynyň, tutuş jemgyýetimiziň agdyberliginiň hemde bitewliginiň gyra bolup hyzmat edýär. Asyrlaryň dowamyna şöhratly pederlerimiziň talasy bilen dördülen milli kymmatlyklar häzirki nesilleriň milli buýsanjy bolup durýar. Gurban bayramyny belleýän iýleşlerimiz şu ajaýyp mümkinçilikden peýdalanyp, döwlet başçylygymyza berk jan saglyk, uzak ömür we bagtyar durmuş, garaşsyz bir tarap watanymyzyň bähwidine bellenlen ähli meýilnamalaryň we maksatnamalaryň üstünlükli durmuşa geçilmegine egsilmez güýç kuwat ardy edýärler. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ministrliklerinden we puduk edaralarynyň iň gowy dünýä tejribesini we öňde barjy häzirki zaman iş tejribesini öwrenmegi talap edýär. Şu talaplardan we milli ötüş maksatnamalarynyň kesgitdilen degişli wezipelerden uranyp, döwlet durmuşyny we puduklary döwrüwaplaşdyrmaň aýgatly ugry işlenilip didilýär. Sanalaşdyrmak we maglumat aragatnaşyk tehnologiýalaryny ulanmak bu ugurda möhüm şert bolup durýar. Bu maksatlaryň wezipeler laýyklykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi degişli işler alyp barmak bilen öz işiniň elektron görnüşini güýçlendirýär. 1 Awgustda Daşary işler ministrliginiň Türkmenistanyň ýeten belen sepkitlerini, milli liderimiziň amala aşyrýan üstünlükli siýasatyny giňden ýaýmaga, ýurdumyzyň halkara gatnaşyklaryny destin şöhrelendirmäge gönükdirilen web serisilerine täze üýtgetmeleň bir näçesi giridildi. Hususan baky bir taraplamyzyň şanly 25 ýyllygyna bagşlanan Neutrality.go.tm resmi saýtynda hormatly prezidentimiziň eserleriniň elektron kitaphanasy açyldy. Döwlet başçylygymyzyň eserleriniň bu ýygynnasy gyzyklanma bildirýän okuýjularyň bilimini artdyrar. Ilmi işgärler, sosiologlar we siýasatçylar üçin möhüm gollanma bolar. Inni bu kitaplaryň ählisi uly dünýä online auditoriýasyna elýeteridir. Türkmen dilleriniňkinden başga da elektron kitaphanasynda döwlet başçylygymyzyň dünýä dilleriniň 20den gowragyna terjime edilen kitaplaryny okumak bolýar. Kitaplar bu ýerde 3D görnüşinde hödürlenýär. Okulyan wagtynda ugurdaş ses şekil esdilýär. Mysal üçin sahypa agdarylanaky şygyrda esdilýär. Şoň ýalam bu saýtda ýene-de bir täze bölüm. Türkmenistanyň baky bir taraplarynyň 25 ýyllygyna bagşlanan online sergi peýda boldy. Bu virtual sergide ýurdumyzyň ähli pudoklary, olaryň esasy edaralary we kärhanalary ýurdumyzda öndürilen dürli görnüşi önümler, şol sanyna daşary ýurtlara iýermek üçin niýetlenen önümler görkezdirýär. Fenagat, neftge gaz, ulaw we aragatnaşyk söwda, bilim, ilim, saglyk goraş we sport, oba hojalygy, medeniýet toplumlaryna basanan bölümlerden başga da ýurdumyzyň welaýatlarynyň we paýtagtyň Aşgabatyň elektron diwarlyklary bar. Bulardan başga da Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi elektron görnüşindäki halkara täzelikleri gaziýetini neşir etmäge girişdi. Oň ilkinji sany Daşary siýasat edarasynyň saýtynda çap edildi. Diplomatik işiniň video maslahat aragatnaşyk, internet kommunikasiýalar arkaly giňgerme eý bolmagyny nazara almak bilen bu gaziýet häzirki media giňişliginde mühim guraly öwrülip, Türkmenistanyň durmuşyndaky daşary siýasy wakalara fiň bermek üçin gerek bolan wagtymda ferişdeler tygyşytlamaga mümkinçilik berer. Daşary işler ministrliginiň sanyny neşri hepdede bir gedek neşir ediler. Şeýlelikde gyzyklanma bildirýän ähli hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklar üçin açyk bolan Türkmenistanyň habarlar giňişligini öğretmek, oň ähli kommunikasiýalar ulgamyna goşulmagy, döwlet gurulşynyň wajyp maglumatlaryny we tejribesini alşmak, hormatly prezidentimiziň netijeli halkara başlanýyşlaryny dünýä giňişliginde ilerletmek babatda nowatdaky ädime edildi.
Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyny Gahrman arkadamyzyň meriýän giň gollawlary netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny aýratyn ünsverliýe. Ýurdumyzyň durly kunjoklerini hereket edýän kärhanlarda ornaşdyrylan, ýokary tehnologiýaly enjamlarda öňürilýän durly önümlere ýurdumyzda uly isle bildirilýär. Marşakardynaky gerçek ayakkap önümlerini öňürýän Harit nişanly kärhanada şeýle kärhanlaryň biridir. Ýurdumyzyň ykdysady ulgamyny ösürmekde Gahrman arkadamyzyň döretip berýän giň şertleri telekeçileri öňjeli işlemäge, ýokary hili önümleri öndürmäge giň mümkinçilikler döretýär. Hormat prezidentimiň başda durmagyna ýurdumyzda telekeçilik işlerini döwraplaşdyrmagy aýratyn uly ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň tenasçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Marşa hernäki gerçek Harit nişanly ayakkap önümlerini öndürýän hususy kärhananyň önümleri hil taýdan aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Bu hususy kärhananyň agdyr işgärleri kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly durly ölçegde öndürýän ayakkap önümlerini halka hödürleýärler. Hususy kärhanada ayakkaplyň üstki bölegini dokumak, ayakkaplyň peteklerini taýlamak we boyamak, gaş we deglerini timarlamak, ayakkaplyň aşaky böleklerini guymak we taýýar önümler saklamak hemem tikinçilik bölümi ýaly jemi 7 sany bölüm hereket edip, kärhananyň önümçilik bölümlerine dünýä belli kompaniýalaryň enjamlary öňürçilikli işledilýär. Bu hususy kärhanada öňürilýän ýokary hili önümler barha köpelip, oň görkezjisi häzirki wagtda 19,5 million geçdi. Döwrap ýuşgyny ayakkaplar öndürmekde emeli deri, durly renkli ýüpler we beýleki terişdeler çiğmal hökmünde ulanýar. Bu ýerde hormat prezidentimiň döretip berýän mümkinçiliklerine jogap edip zähmet çeken hususy kärhananyň işçileri Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerine betleýärler. Kärhananyň öňjeli işleýän bölümleriniň birem tikinçilik bölümidir. Gelin ýylyň ensibetiniň zähmeti netijesinde bu ýerde çağalar, ýetginjekler, zenanlar, oglanlar üçin etlenen ayakkaplyň bedegi işleri ýerine ýetirilýär. Şeýle-de bu kärhanada ähli pasyllara etlenen ayakkaplar taýýarlanýar. Kärhanada lazer şöhleli enjamyň kömegi bilen ayakkap önümlerini bedemek we nagyşlamak işini alyp barýarlar. Täzelikde bu kärhanada gelin ýyllara, çağalara etlenen tomuska ayakkaplaryny öndürmek ýoly goýuldy. Bu hususy kärhanada häzirki wagtda durly ölçegli, göze gelýäli öndürilýän ayakkap önümleriniň üçide golay görnüşi öndürilýär. Bu ayakkaplar içerki bazarlarda ulitlegi bildirilýän Harit önümlerdir. Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna kärhananyň agdyr işgärleri ayakkap önümleriniň täze görnüşlerini taýýarlap, ýurdumyň telekeçilik ulgamyny ösürmekligi öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Kärhananyň joşgyny zähmet çekýän işgärleri döretip berýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimine alkyş döwlerini aýtýarlar. Garaşsyz we baky tarap diýarymyzyň milli ykdysadyýatynyň esas puwdaklarynyň biri bolan owa hujulyk ulgamyny düýp galkynşa eden. Hormat prezidentimiň ýurdumyzyň ilatyny ýokary hili we ekologiýa taýdan arasy azyk önümler bilen ýylyň tutuş dowamyny ygtybarly üpçün etmek bardak görkezmelerinden uralyp zähmet çeken Balkan welaýatynyň kärneşleri, mülkdarlardyr, ýereýleri berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny münasip işleri bitirmegi başarýarlar. Gahrman arkadamyzyň bazarlarda owa hujulyk önümleriniň bolşurugyny kazanmak maksady bilen ýyly dyşganlary gurmaň maksady laýyk boljak towardak tapşyrgam bugun welaýatyň etraplaryny öz münasip çözgüdini tapýar. Muňa Sewitiň magtumuly, Ferdar etraplaryny we Balkanawat şäheriniň golaýyny telekeçilerin gurup işe girden ýyly dyşganlaryny bitirýän işçerem dol şaýatlyk edýär. Milli liderimiň ýurdun owy hojalogynyň ekrançylyk puwdagyny her bir welaýatyň toprak gowa şertlerine laýyk düýpli ilmi täsir alyp barmak barada paýhatly çözgüdünden ruhlanan Balkan welaýatynyň telekeçi daýhanlary Magtumuly, Serdar, Bereket etraplarynyň Balkanawat şäheriniň çäklerindäki amatly ýaýlalarda guran ýyly dyşganylaryna bol hasyl ösürip ýetişdirmekde berker döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny münasip zähmet çekmegi başarýarlar. Ýyly dyşganylarda hyýar, pomidor ýaly göýek önümleri, limony ösürip ýetişdirmek Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynda da üstünlikli alınıp barilýär. Welaýatyň telekeçileri ýyly dyşganylardan şu günler göýek önümleriň ýokary hili we bol hasylyny ýygnap, ony terligi bilen Balkan welaýatynyň etrap şäherleriniň hemde edil watanymyzyň paýtagty Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine ýetirýärdir. Öz işlerini döwrap gurnamak başarýan hususy ýyly dyşganylaryň eýeleri şu günler sarp edijilere pomidor we hyýar ýaly göýek önümleri ýygyderli uratmak başarýarlar. Ýyly dyşganylarda şu günler Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylyny belen sepketlere betlemek maksady bilen iş tepkinleri gün saýyn ýokurlanyrlýar.
Ini toprağa hyzmat edip, halkymyzyň taçaklarynyň bereketini artdyrmagy başarýan Balkanly ýyladyşhana iýeleri halal dähmet çekmege ähli mümkinçilikleri döredýän gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny ilaty öz toprağymyzda öndürilýän azyk önümler bilen yktybarly üçin etmek ileri tutulýan wezipelerim ýerdir. Soňky ýyllarda bu wagtda gowanyjy işler durmuşa geçirilip, hemde şowly netijeler gadanlýar. Bu orada o finav toplumunu makfıda okulu işler durmuşu geçirliyor. Şunu milli dayxançılık tecrübeleri ilmin sonku kazananlar bilen sadlaşıklı utkoşturluyor. Bu olsa gözünü tutulayan makfatların hasıl olmağını üçün ediyor. Bu vavatda Daşoğlu vilayetine durmuşu geçirliyen işler yürüyütü bellenmeye değişlidir. Mehriban arkadamynyň taýyk tagallalary, ulu aladalar netijetinde Daşoğlu vilayetinde ow hojalyk puwdagy ötüşleriň täze belentliklerine tarap ynamly barýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň baş maksatlarynyň biri hökümünde ýurdumyzyň ilatyny öz toprağymyzda öndürilýän azyk önümler bilen ygtybarly üçin etmek, şol önümleriň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak wezipeleri öňe sürilýär. Rahmeti guramagyň, we oňa hak tölemegiň, ýerleri ulak möhletligiň kärenetine bermegiň, ýer eýler üçin oňa iş şertleriniň döredilmeginiň netijesinde bu puwdak öz ötüşiniň täze belentliklerine çykýar. Yer eýlerini işlemäge, ýokary netijeler gadanmagy, halal baýamagy giň mümkinçiliklerini döredilmegi, owa ýerlerinde işleriň sadlaşykly hemde netijeli gurulmagyny üçin edýär. Bu işlere ýurdumyzyň tenagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agdasy bolup durýan işe adamlaryň aýratyn işçilik bilen gatnaşýandyklaryny bellemek möhümdir. Döwlet tawşyryklaryna gödöňde tutulýan ekinlerden başga-da köp görnüşli azyklyk ekinleriň ekilmegi, olardan bol hasyl alynmagy Mehriban arkadamyzyň ýerler üçin döredilýän mümkinçilikleriniň biridir. Häzir Daşoğlu vilayetinde nar baglaryna ýyda etmek we ondan bol hasyl almak boýunça belli bir tejribeler toplanyldy. Nar beýikligi 1,5-3,5 metre ýetýän miweli gyrmyz agaç. Nar gadymetden bäri türkmen halkynyň söýgüli miweleriniň biri bolup gelýär. Nary tohumy düýbünden çykýan ösüntüleri, baldaklary we çyýyklary arkaly köpeldip bolýar. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ensiklopedik kitabyny nar agaçynyň peýdasy, adaty naryň häsiýeti, ýaşaýyş aýratynlygy, ýarawy, tebii gory, dermanlyk çyýmaly, dermanlyk ferişteleriniň taýýarlanyşy we ulanşy, himik düdüm barada giňişleýin beýan edilýär. Bir gyrmyz agaçyň köki 3 metr çoňluga çelin ösüp, daş döwrüne de şonçarak ýaýrap bilýär. Daşoğlu vilayeti ýurdumyzyň demiradyk çäklerinde ýerleşýänligi sebäpli nar ekip, ondan hasyl almak juda köp zähmet talap edýär. Ol ýerde gyşyna nar agaçyny kete ýatyryp, üstüni toprak bilen gömmeli, ýer baharda hem üstüni açmaly bolýar. Nar häzirki döwürde azyk senatynda ul üstü bildirýän önümleriň hataryna ýerýär. Bir bagyň bol hasylyny öndürmegi başaraýan ýer eýleri vilayetyň ähli traplaryna da bar. Milli liderimiziň paratat ýol başlygynda nar dermanlyk häsiýeti hemde o timlik mümkinçilikleri bilen aýratyn tapawutlanýan nar bagyndan bereketli hasyllanýan ýer eýleri vilayetde barha artýar. Ol halkymyzyň abadan bolýan eşitli durmuşda ýaşama uğruny ähli şertleriň döredilýändiginden nişandyr. Nar agaçy diňe bir tagamly miýe bermek bilen çäklenmän, eýtem onuň dermanlyk häsiýeti bardyr. Naryň dermanlyk häsiýeti ir zamanlarda ýüde çykyp, şu günlere çenli peýdalanyp gelýär. Onuň gülü, miwesiniň gabygy, köküniň ballagynyň gabygy, tohumy hem dermandyr. Nary dermanlyk maksatda ulanmak üçin olaryň öz ýynalýan wagty bolup, köküniň gabygyny we güllerini, onuň gülleýän döwri tomuz aýlary ýynalýar. Nar işten açıcı, şähtiňi götürjü häsiýetdedir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne türkmen toprağyny bitýän jany melkem otlaryň, ötümlikleriň dermanlyk häsiýetini öwrenmek, durul derman feriştelerini taýýarlamak, ilmi tatda alınıp barlýar. Vilayetyň baglary ow hojulugyny ösdürmekde döredip berýän şeýle azaýp mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny hemme tarapdan pajjalap etýän idi diýarymyzda giňden ýaýranylan il ýurt behwildi tutumlar, rowançlyklary besenip, ýokary netijeler bilen tapawutlanýar. Eşiretli zamanamyzda watanymyzyň äkli ulgamlary bilen bir hatarda diýarymyzyň owasyna toplumynyň balarçylyk puwdagym ul ösüşleri başdan geçirýär. Ýurdumyzda azyk bolçylygynyň döredilmegine möhüm ähmiýeti bolan balarçylygy ösdürmekde ýurdumyzyň telekeçilerem özlerinin münasip koşuntlarını oşýarlar. Berkarar watanymyzyň çar ýanyna orşýaly ýurdumyzyň Lewap vilayetinde de balarçylar döwlet tarapyndan gollamakda, balarçylyk işini sadlaşykly ýola goýmakda uly işler alınıp barlýar. Vilayetde bu tutumly işde Türkmenistanyň tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan vilayetyň telekeçileri uly işçilik görkezýärler. Hususy ulgamyň wekilleriniň gaýraty bilen ýokary hilli arı walyny almakda geçirilýän işler netijeli häsiýete eýedir.
balarçylygy ösdürmekde, ähli şertler hemde mümkinçilikler bolan ýurdumyzyň görkany tebigatynda, oba hojalyk meýdanlaryna, miweli baglarda balarlaryň maşgalalary ýedilip, olardan insan saglygy üçin ören peýdalyk azaplanýan ekologik taýdan arasy bal önüm alynýar. Muň özi ýurdumyzyň ak bazarlaryny alyk bolşulygynyň döredilmegini balarçylyk isi bilen mesullanýan telekeselenmediň öz bolşuly goşandydyr. Çünki arwali ýokumly hem siňetli müşteriler tarapyndan istegli önümdir. Halk lukmançylygyna da insan saglygynyň berkidilmeginde özüniň täsin tebii häsiýetleri bilen tapawutlanýan arwalyna aýratyn ähmiýet berilýär. Arwali tebigatyň hakyky derman serişdetdir. Dertlere melhem tebiği bal yokonçluklary ýok edici, sowuklamany bejerji, bedenini alış-salış ýagdaýlarynyň hemde ýymy siňdiriş ulgamynyň ýyşyny gadalaşdyrjy, goruplandyrjy häsiýetlere eýe bolup, tutuşlugyna bedeniň goraglylyk ukybyny ýokarlandyrmaga kömek edýär. Häzirki ýyly howa şertlerine balarlarynyň ýyşeňligi hasam artyp, tebii ýagdaýda bal ýagnamaga köpçüliklerini girişýärler. Elbetde özümlükliň aglaba böleginiň gülünden başlap tä köküne senli mühim dermanlyk häsiýetleri bar. Yergelini belläp geçsek, arkada prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp jiltli kitabyny ýurdumyzda duş gelýän dürli dermanlyk ösümlikler barada giňşeň gurrun berilýär. Şol Türkmen sahrasynda dağdyr düzlerimizi, ekin meýdanlarymyzy ösýän ösümlikleriň güllerinden balarlarynyň kömegi bilen toplanan gül şeýresi bolan bal tebii derman serişdeleriniň emele gelmegine gatnaşýar. Lewaply balarçylar pudogy ösdürmekde döwlet tarapyndan berilýän düýpli gollaglar üçin mehriban arkadagymyza alkyşlaryny, hoşarlyk sözlerini beýan edýärler. Şu günler milli liderimiziň sözgüdüne laýyklykda ýurdumyzyň ýolbaşçy düzümleriniň deň jarşy mewsumi dowam edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda insan saglygynyň berkidilmegi, adamlaryň dürüjlükli işlemekleri we ýokary derejeli deň jarmaklar üçin amatly şertleri öpüşün etmek, arkada prezidentimiziň durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Munyň özi milli liderimiziň başlangyjy we ýolbaşçylyk esasyna işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň esasy uğur bolup durýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ýurdumyzyň ähli künjeklerine we paýtagtymyzda ähli amatlykları özüne jemleýän hemde iň kämil enzamlar bilen üpsün edilýän köpügürli sport toplumlaryny, aýratynam milli liderimiziň tagallaty bilen bina edilen paýtagtymyzdaky olimpiýa şäherjigine saglygyny goraýyş we beden terbiýe bilen mesullanmagyň ýokary mümkinçilikleri üpsün edildi. Ma'lum bolýarly mejlisiň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň ormandarlary, harby hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary din jalş mewsumyny netijeli geçirýärler. Olar milli liderimiziň görellisine eýerip, dürli sport bäsleşiklerini guraýarlar. Şeýle-de ýurdumyzyň ýolbaşçy düzümleri özara toparlary bölünip, sportyň dürli görünüşleri boýunça gyzykly bäsleşikler guradylar. Muň özi saglygyny berkitmegiň mühim şertini emele getirýär. Bellenesi ýaly sagdyn imitlenmek, din jalş mewsumyny bellenen kada laýyk derejede geçirmek we şoň dowamyny köpçüliklerin beden terbiýe şäherlerini guramak mewsumyň mühim wezipeleriniň biri bolup durýar. Häzirki döwürde din jalşyň guramaçylykly geçirilmegi, insan saglygynyň berkidilmegi we adamlaryň beden agdalarynyň keselleri durnukly bolmak mümkinçilikleriniň artdyrylmagy bilen baglanşyk meselelere aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagallaty netijesinde häzirki zaman saglyk merkezleri köpçüliklerin guruldy. Döwrewap mümkinçiliklerini üpsün edilmegi, merkezden dünýäň öňdebarjy önüm öndürjileriniň enzamlary bilen üpsün edilmegi, şol wagtyň özünde köpçüliklerin beden terbiýe we sportyň dürli görünüşleri bilen meşgullanmak üçin döredilen düzümleri, täze usullarynyň sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, bu urda alınıp barylýan işleň netijeli häsiýete eýe bolmagyny üpsün etdi. Ýurdumyzda ähli adamlaryň saglyk ýagdaýynyň berkidilmegi, olaň amatly din jalmagy bilen baglanşykly meseleleriň çözgüdüne hemme taraplaryň we ilmi esasda çemberleşilýär. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň din jalş düzüminiň işini kämilleşdirilmegi, bu urda degişli hyzmatlaryň köp görünüşleriniň hödürlenmegi, adamlaryň saglygyny berkitmek bilen bir hatarda olaň işçiligini artdyrýar. Şunlukda ýurdumyzda durmuşa geçirilýän giň möçörli özgertmeler, diýarymyzyň ähli künjekleriniň ekologiýa derejesiniň gowlanmagyna, amatly ýaşaýyş we göwnüjay din jalş şertleriniň döredilmegine gönükdirilýär. Bu bolsa ýurdumyzda alınıp barylýan hemme taraplaryň işleň ilkinji nowatda durmuş ulgamyny nazarlaýandygyny alamatlandyrýar. Türkmenistanyň adamlaryň durmuş ulgamyny degişli bähwitlerini we gyzyklanmalaryny üpsün etmek meselelerini esasy ugur edinýän döwlet siýasatynda milli saglygy goraýyş ulgamyny ösdürmek mühim görkezliligiň biri bolup durýar. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen işlenip taýýarlanan uzak möhletliň saglyk döwlet maksatnamasy milli saglygy goraýyş ulgamynyň ýygyderli kämilleşdirilmegine bolan täzeçil semelesmäni öňe sürdi. Umuman arkada prezidentimiziň yglan eden din jalş mewsumi ýokary derejede we bellenen kada laýyklykda dowam edýär.
Hormatly adamlar, olsa yurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 1 awgustda saat 20-den 2 awgustda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatynyň asken bulut hawa bolup, günni ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 24-29 gradus mayl. Günnidine 35-40 gradus ısy. Kenarky taraplaryna bolsa 30-35 gradus mayl bolar. Ahal welaýatyny az bulutly hawa bolup, günni ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 20-25 gradus mayl. Günnidine 34-39 gradus ısy bolar. Mar welaýatyny az bulutly hawa bolup, Demirabad günni ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 18-23 gradus mayl. Günnidine 33-38 gradus ısy bolar. Lewap welaýatyny az bulutly hawa bolup, Demirabad günni ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 18-23 gradus mayl. Günnidine 33-38 gradus ısy bolar. Daşoz welaýatyny asken bulutly hawa bolup, Demirabad günni ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 19-24 gradus mayl. Günnidine 33-38 gradus ısy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, günni ordan 10-12 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 23-25 gradus mayl. Günnidine 37-39 gradus ısy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 2-sine magnetik hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany arşylýar. Edit watandaşlar, şu günler howanyň didimini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 14 götürüm artmagy bilen baglanşykly, häzirki wagtda hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanma maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň issenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly şoň özüne bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun ederler.